Mary Tewtine Aşgabatdan barlagçylar geldi. Olar etraplaryň ählisini barlyg geçirmäge başlady diýip adatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Ýöne bu barlygyň korrupsiýaga garşy göreş üçin näle her ýylyň başyna para, pul almak üçin geçirilýänligi, barlyg döwrüne käbir haritlaryň söwdasynyň gagtlaýyn kadalaşýanlygy aýdylýar. Gelin barlagçylar Türkmenistan dartlary baş döwlet gurulunyň işgärleri bolup, olar şu gün 4 adamdan ibaret toparlar bilen Mary we Bayramaly etraplarynyň ýanygy çyýlan stansiýalaryna aýlanyp, benziniň dogry guýulup guýulmaýanlygyny barladylar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň ýanygy çyýlan stansiýalardaky ýagdaý umumyň açyk sır bolup, bu edara işe girmek üçin berilýän paranyň möçberiniň ýyl-ýyldan ýokurlanşy barada dürli maglumatlar bar. Adatlygyň Mary Tewtine seçmeleriniň bir agzdan näňäli tasdiklamagyna görä, bu sebäpde Sapar Muratniýahyň prezidentlik eden ýyllaryndan bäri dogry dürüst ýanygy çyýan ýek stansiýanyň hem ýokdugyny tasdiqlemekçi bilýär. Barlagçylaryň barlan ýanygy stansiýalarynyň ählisini benziniň kim guýulýanlygy ýüze çykaryldy diýip habarçy ýanygy stansiýasynda işleýän adamlara sargylanyp aýtdy. Jurnalda harçlanan benziniň möçberi ýagyldy. Onu sisterna boçkada galan benzin bilen ölçediler. Olaryň aýlanyp ölçýän zapravkalarynyň ählisini benziniň kim guýulýanlygy belli boldugy dogry ýarýal edip düzetdiler diýip ýanygy çyýucu stansiýalaryň biriniň başlygy adatlygyň habarçysynda bolan işi gurrun berdi. Onun sözlerine göre barlagçylar entek ulu başlyklary bilen gürleşjekdiklaryny aýdyp nobatdaky barlygy geçirjek ýerlerine gitdiler. Bir hiç bir jäkden täzelikde biz bu hili barlaglary her ýylyň başynda görýär. Bular pul soýmagy, biz talymagy gelýärler diýip ýanygy stansiýasynyň ýolbaşçysy gurrumuny dowam etdirdi. Olar her ýyl duýdurman gelip biziň ýanyňyzy kim guýýanlygyny ýüze çykarýarlar. Emma barlyk işlerini deýinip ýyllaryna giden güni biz olaryň dogry ýarýal edip düzeden 3-4 güni ýene az ýarýal edip düzedýär. Sebäbi biz soňundan olara beren pullarymyzy ödemeli bolýar diýip adatlyk bilen anonimlik şertine gurulşan resmi aýtdy. Geçirilýän barlyklaryň ýene bir netijesi bolsa, kemçilik tapylan işgärleri işden osatmak we olaryň ýerine täze işgär almak bilen bagly. Bular her zapravkadan bir-iki işgärden bahana tapıp olary işden çykarmaly diýerler. Ol işgärleriň ýerine bolsa ýene köpräk para beren adamlary iş alýarlar diýip Mary Tewtine bir ýanygy stansiýasynyň başlygy adatlyga gurrun berdi. Aşgabatdan gelen barlagçylaryň Maryda diňe döwlet eýetçiligindäki ýanygy stansiýalaryny barlanlary bilen hem oňmanlygy habar berilýär. Türkmenistan dartlary bu gedek telekeçilerin guran husus dukanlaryna hem aýlandy. Olar dukanlaryň meýdanyny, uzunlygyny, iýinni we boýuny ölçäp, ýa uzun, ýa gysga diýip dürli bahana tapyp dukanyna mehur urjak diýip haýbat atdylar. Bu haýbatyň arkasynda hem uly möçberde para almak niýeti bar diýip adatlyga ogşan maglumatda aýdylýar. Şol wagtda Mary Tewtine Aşgabatdan ýeberilen barlagçylar bilen baglykda döwlet dukanlaryna çigit ýagy peýda boldy. Häzir kim gelip çigit ýag satyn alsa, adatça onuň ýany bilen berilýän başga haritlary almasaňam bolýar diýip dukan satyjylary aýtdylar. Adam başyna 16 manatdan 1 litr ýag berilýär. Satyjylar ýene geliberin, çigit ýagy bar diýerler diýip habarçy aýtdy. Şeýle de geçen hepde döwlet dukanlaryna 30 manatdan bahalanan banan şu gün her adama 1 kilodan 10 manatdan satyldy. Ýani bilen plastik bedre ýa taňyr almaly diýip aýtman satýarlar diýip adatlyga ogşan maglumatlarda aýdylýar. Ýene bir täzelik bolsa un söwdasy bilen bagly. Un her hojalyga adam sanyna teretmezden 10 kilodan berilýär. Ýagny hojalykda 5 adam bar bolsa 25 kilo däli 10 kilo un berilýär. Kilosy 1 manatdan diýip habarçy aýtdy. Şeker adam başyna ýarym kilodan we 6 manatdan satylýar. Çörek adam başyna 2den satylýar. Ödem mundan odal 1,5 manatdan satylan çörekler şu gün 1 manatdan we 50 tengeden satyldy. Ýöne adamlar bu ýagdaýyň diňe barlagçylar diýençe dowam etjekdigini gowgulýarlar. Barlagçylar haçan gitse şol gün ýene öňkü günüme dolar. Käşkäş edip
Barlyk geçirilenden soň ady gönümleri şu günkü ýaly ýaşaýan ýerinden kepilname sorulman satylsa bolmaýarmy diýip azatlyk bilen gurlaşan adamlar aýtdylar.